telekeçi Berdi Begmenov arada köpüýümiz bilmeýän bolsak gerek. Gelim onda gysgaçyk wizy rol we seredip geçelik. Berdi Begmenov 1991-nji ýylyň 12-nji iýunynda Moskwa şäherinde dogulýar. Ol Belarusiýanyň Milli Tehnik Universitetini tamamlaýar. 2012-nji ýylda Kamalenset brendini esaslandyrýar. İlkinji dukany bolsa Minskda açýar. Soňra bolsa Moskwada öz ýeşini iňerdip başlaýar. Ol 2018-nji ýylda ýylyň telekeçi diýen ada münasip bolýar. Häzirki wagtda ol Moskwada, Krasnodorda, Kazakstanda, Türkmenistanda we Sankt-Peterburgda öz Kamalenset dukanlaryny işletýärler. Mundan başga da Amerikada Amazon arkaly hem-de Türkiýede öz karhanasyny açanlar. Berdi Begmenov haýsy ýurtlar bilen sowdan saklaýar. Kazakistan, Türkmenistan, Türkiýe, Rossiýa we bir näçe ýurtlar bilen hem işäwirlik saklaýanlygy aýdylyp geçilýär. Berdi Begmenov Türkmenistanyň içinde baý telekeçileriň arasynda ilkinji orunlary saklap gelýär. Ol Rossiýanyň şäherinde wal versiýal uly programmalarda online internet arkaly Kamalenset brendini dünýä ýüzüne tanadanlar. Berdi Begmenow aýtýan wagtlary barada çynmy ýalanlygyny bilmek isleýän bolsaňyz arkay internet ulgamlaryndan maglumatlary gözläp bilersiňiz. Siz Berdi Begmenow barada nähil pikir etýäňiz? Şeýle bir arzuwma Türkmenistany oşandym goşmak. Daşaryurtda bolsamam inşallah Türkmenistanyň telekeçilerini bilen daşaryurt badarlaryna inşallah çykmagyna kömek edip goşandym goşmak isleýär. Mende bu kellede tejribe bar da. Seredim. Men Türkmenistanyň bir telekeçisine kömek etsem, ýanky eşi göndürýän. Ol bolsa işler döretse, işler bolsa enelemide, mamalamada, ecelemide, doğan kız doğan joklamada işler döretse inşallah näçe sogap kazanjak. Näçe olaryň maşgalasyna 5-6 adam nahar ýalar, çörek edýärler meselem. Näçe işler döretsem şolam uly sogap bar da. Meniň iň bir uly arzum şonýalyk bir sogap kazanmak. İşler döredip ýanky telekeçiler bilen bile uly badarlara çykmak. Ýanky Moskwa badarlaryna mesele ýok. Bizinki indiki badarymyz Dubay we Dubaydan soň Ýewropa, soň Amerika. Dubay badarlaryna şumat, oje biz test geçirip bir Dubay Mall bilen Emirates Mall bilen şumat adat geçýär. Saglasowание diýilýär. Gaty kän dokumentler var. Birinji bolup Dubay Mall'da açylsak inşallah bilýäňizmi näli abry aljagyny inşallah. Şoň üçin meniň niýetim Türkmenistandaky telekeçiler bar bolsa, ýanky önümçilik edýän bolsaňyz, Türkmenistanyň hökümet fabrikalaryna işler döredip ýa-da şu hökümet fabrikalaryna baryp gelin 50 iş edelim diýsen, ne berde de daşaryurt tatuuna jogap berjek diýse, hemme de açyk kontrakt, açyk dogawor bilen edip bolýar. Esasy da meniň maksadym, meniň niýetim halallyk we işler döretmek we üçünji ýerde bolsa şoň sogabyny kazanmak. Sogabyny gelin telekeçiler birimizi bölüşelim şonu. Araňyzda başga bir telekeçilerim bardyr, meni takip edýän köp. Egerde siz tekstile giretiňiz gelse, ýanky olda mesele ýok, ýanky eliňizde lomoydy $1 milyon bolup şol fabrika gurup şo taýdan açyp bilseňiz, satywda mesele ýok. Gene bir gedamaýan 4-nji ýerde durýar. Nike Adidas'tan soň indiki wijelerde belli geçen 4-nji ýerde durýar. Satywyň meselesi ýok. Rossiya badaryny, Kazakistan badaryny, Kırgızstan, Özbekistan badaryny men almana kömek edeyim. Almana kömek edeyim, ýanky girip şo taýda satmak. O taýyň hemme marketplace'larna satýar. Trendyol diýeni marketplace'lar Rossiýada Wildberries, Ozon, Uzum Özbekistanda. Uzumyň gönü SEO'syny tanıyan SEO, ýanky asnawaçylarynyň birini tanıyan. Mesele däl, berdi saňa любой условие берени oturlar. Kırgızstanyň bütün marketplace'laryny tanıyan. Ýankysyda
inşallah kömek etsem, siz bolsa iş yer döretseniz şey dip sowabımı da yazılır inşallah. Telekeçiler yani aranızda güçlü telekeçiler var olsa yazıp bilerseniz TikTok'a min numaramı verirler inşallah. Gayret edin, boş vaktimiz gidirmeyin, yani boş adamlar yazmayın. Sama glavna, чтобы menin vaktimi, öz vaktinizi, kızıl vaktinizi bilmek için sama glavna Zoom'da gurungeller geçtin ve şu Zoom peyda olsun inşallah size de bana da. Canına sağ olsun. Hormatly prezidentim, canına sağ olsun. Köp telekeçiler podдержка berýär. İşiniz üstünlük. Telekeçiler inşallah güçlü bir telekeçiler bilen Türkmenistan'ın ekonomikasyna koşar diýip umid edýän. Assalamu alaikum doganlar we gardaşlar. Şuňky video soňky videolardan biri bolar. Ýa-ni emme videolar köpsini udalyt etdim. Näme sebäpden? Tanajak adam tanady, düşünjek adam düşündi. Köpsi adam men prosto şas SSD toçtu diplomada men ulu proyektler var. Maňa berden birinji jaňa diýe, ikinji jaňa diýe, üçünji jaňa diýe, dördünji jaňa diýe ulu proyektler, katılı proyektler. Şoňra ünsüm berip bilemek. Şoň üçin köp videolar aýerdym. Indi bolsa bu sahypada diňe полезный zatlar bolar. Полезный demek näli? Size gerekli zatlar. Mesela online kazançlarda oturan yerinizde näde pul kazanıp bolýar. İkinci menin biznesimde şumat nämeler bolup geçýär, näli proyektler edýär, şo zatlar baradan. İnşallah başka näme? Üçüncü tarapdan näde daşary ýol badarlarına çykmaly. Şo zatlar barada etip bolsa videolar goýup geçerim. Instagram'da 1.100.000 подписчик var. O tayda ken men aktivniç berýän, TikTok'da ken oturamak. Ýöne TikTok'da seýa türkmen halk baglansa, türkmen çalyp barmak üçin köp zatlar polezny bolmaly. Ýani size peýdasy bolmaly. İnşallah halka peýdam boljagyny özüme göwnüm etýär. Nisip bolsa köp videolar, köp polezny sowetler garaşym. Online sowdany oturan ýerinizde etmäni öwrederim. İnşallah belki men bir sebäpkar bolayım biriniň durmuşyny gowlamaga. Menin komandam Gatullohan, SMM komandam paşty 25 adam işleýär. Diňe polezny sowetler berýär. Ýöne köpsi kontent orçça bolar. Ýetip bolsa düşünersiňiz diýip umid edýän. Assalamu alaikum. Doganlar we gardaşlar, janyňyz sag bolsun. Görjeňiz gowy bolsun. Köpüňiz dogry aýdyp geçdiňiz. Özüňi başga adamlar bilen deňemeler. Meniň düşünjem, meniň abarodum başga bir derejede. Şoň üçin açanda sen bir proýekde fokusyň berenmäkdiň, ünsüň berenmäkdiň, gapdalan şo proýekde ünsüňi aýrýanlar, ýani boş kommentariýlar, boş ýani TikTok videolar. Şoň üçin köpüňiň sabiýadan dinledim. Bize aýryp inşallah diňe öňki ýalak durmuşymy görkezip inşallah halka peýdam bolsun. Netip bolsa görkezjek sabiýatlar, berjek sabiýatlar köpüňize inşallah ýarar diýip pikir edýän. Täbi köp sabiýatlary kitap var. Бедный папа, богатый папа da для богатых невыгодно, чтобы вы стали успешными. Tercümesi bay adamlara невыгодно, чтобы гариб adamlar bayama, то есть невыгодно. Şu kitabı совет berýän бедный папа, богатый папа okap görüm. Zengin baba, fakir baba diýerler, türkçesi var. O iň gowy kitaplardan biri 20 ýaşymda okudum şonu. Şol kitap durmuşymy ütgetdi. İkinci kitap bolsa Думай и богатей. Думай и богатей. Şu kitaplar durmuşymy ütgetdi. Goý birinji video совет, şu iki kitap bolsun, şu kitabı okan we hulukman okan, şu tadaky ýazylan zatlary hemme zady edin. Şonda inşallah hemme zat gowy bolar. Hemme zat janyňa sag bolar we men täwäpkar bolarym. Ýani siziň bolan gazançyňyzda, siziň dogry ýola düşmeňizde, ýani kelleni boş zatlara artmalyga, size haçanda kelle iş bilen zanyt bagty.
haram işlerden daştadaklılar. Yeni bir edam edin. Haçanda kelle iş bilen zanit baktı, biznes bilen zanit baktı, kitap bilen zanit baktı, haram işlerden daşta duruyan eken. Şoň üçin yine bir bellak geçeyin. Köp sovetler orşa bolursa köp menin sovetlerim orşa videolar var, uşa çekilen. Şoda atlary inşallah orşa düşünürseniz dep umid edýän. Komentarda yine de yazarsanız gerekli atlar bolsa men şonu tercih edip size lenta koyup beren. Online kazanç barada köp sovetler bolur inşallah. Canınız sağ olsun. İyi akşamlar. Indi bolsa hype diýen awlanlara we gyzlara şu bize degişli. Berdibekmenow hype edýär patpişik çöple. Kim bilmeýän bolsa mening Instagram'da 1.100.000 patpişik bar. 1.100.000. Ýetip bolsa 1.200.000 bolmaly. YouTube'da 50.000 var. Üçüncü Vkontakte'de 270.000 var. Adnaklassic'da 30.000 40.000 olay var. Diyecek bolýan adam men patpişikden doyan oğlan. Men oja 2014'ten beri Instagram ýörüdýän, TikTok diýen de wapşe ýörüdüm. Yine bir adam aýan Instagram'da 1.200.000 olay oja adam var. Instagram'ın sılkası, TikTok'un apisaniýasyna ýazykdyr, geçip barlap patpisat edip bilersiňiz. Ve menin brandlamda Tamalimitet ve Begmenow brandda Tamalimitet'te 460.000 patpisçik var, Begmenow brandda 150.000 patpisçik var. Umuman alamda menin resurslarım 2-3 milyondan geçýän. Menin resurslarım 2-3 milyon patpisçikden geçýän. O TikTok'ta 150.000 bolsun, 200.000 bolsun, men üçin bu howa bilir barnokda kim şol hype edýär, at diýen bolsa. Men diňe hak söz aýdýanda, biram men düşünjem başga urbunda biram halka kömek bolsun, nesip bolsa, agzy bir bolum. Men ýerdetdik daýdym okda. Şoň agzy bir bolum, bir-biriňize badak basmaň, bir-biriňiz bilen uruşmaň, millet paraçylyk etmeň. Şoda atlar aýdyp geçýände. Belki köpüňiz düşünen närsiniz bolsun, köpüňizem manysyny düşünýän närsiniz bolýan. Ýöne şu videodan soň inşallah manysyny düşünensiňiz diýip umid edýän. Menin köp türkmen dil sözlerim ýatdan çykyp köpsi aksentli gelýär, ýatdan çykyp barýar. Men 8 dil bäri daşary ýurtda gezip ber. Meni düşünersiňiz diýip umid edýän. Menin niýetim bir halka peýda bolsun, halka peýda mı diýär de Türkmenistanyň ýene bir adamlar bellek geçeýin. 2-3 tane küçük fabrikalara iş verýär, matany getirip şoda diktirip tabary eksport edýär. Halka peýdan barmy? Bar. Ýöne köp satlar aýdyp bolmakda, nirde dikýän, näme diýän, eksport edýär, Allaha jana şükür. Oşandy bu goşýa Türkmenistana. İnsan bellek geçecek adam bolsa, birinin üstünden hype etmek on ýalak derecen aşağı düşüncen olmalı. Bu ýala kampanya saklap birinin üstünden hype etmek. Menin niyetim diňe agzy bir bol Türkmenistana ekonomikasyna goşuň diýip manyly video ýazdymda köpüňiz ters düşünýärdi. Ýöne adamyň kellesine girip onuň pikirini ütküdip bolmaýar da. Şoň üçin hormatly dostlar we garyndaşlar we dogan ýarlar. Janyňyz sag bolsun inşallah indiki videolarda daşary ýurt badarlaryna näde biznes etmeli we näde oturan ýerinde internet sowda daşary ýurt bilen etmeli. Şoň ýalak videolar barada köp goýup geçerim. Janyňyz sag bolsun, görüşmek bolsun. Assalamu alaikum. Tamalimitet hiline baha keter. Dar olmaz, giň olmaz, sana yeter. Satıcılığın dili süjü, dile çeper. Aylın boşlasın belki, önsünü çeker. Balap degen ya, limitetten geyin ya. Zorolaryň ýanyna, betimden öwün ya. Daşynyň içinden rahatlyk sana görün ya. Yedi illa size netije.
Näme övünmän Saratov, İstanbul, Moskva, Kazakistan Size ulusuyla salam Merya Türkmenistan Size unutmadık Mahichkala, Özbekistan Hilemiz yok orada salam aleyküm Kırgızistan Sen ağzını sıvırdır limitedin önümü Büyümüz Türkmen dünyada ulu gövrümü Eşitlerini yakın utkönü Modu gövrümü limitetten geyin bezep Fede ömrümü Modu gözleyen mi? Tema limited Öğlenecek olan mı? Tema limited Sarıvalacak olan mı? Tema limited Söydürecek olan mı? Tema limited